Gızıkly älem, ködürleýär. Salam kadırlı dinleyiciler. Häzir siz Güýmanyň atly gepleşigini dinläň. Bir gün bir ýaşly bazarda öz keýwanyny ýitirýärmiş. Soň ýanky ýaşly gözläp bazaryň o ýerinden girip bu ýerinden çykýan bolyn tapanok. Soň o ýaşly goňşusyna duşupdyr. Goňşy, biziň keýwanymyz heýbir gözüme ýylaýardy. Ýok goňşy, näme boldy? Aýyamy sowda edip durkan ýyzymda durdy bolyn. Sowda medýançam ýok golaýpdyr. Ýok goňşy, men görmedim. Gel onda men sana kömek edeýin. Diýip goňşusy ýaşlyny участковойň ýanyna alyp gidýär. Bu iki goňşy участковойň ýanyna barýarlar. Участковой: "Salam, näme hyzmat?" diýip ýaşlydan sonra ýarfelin ýaşlym: "Teke bazarda kemperimi ýitirdim lay. Aýok kemperim hiçlay. Onda şunçy galan pensiýam bardy. Glawny şonu tapaly" diýýärmiş. Участковой: "Bolýa ýaşly, siz bize öz keýwanyňyzyň daşky keşfini sudurlandyryp beriň. Biz şoňa görä gözlege çykarys" diýipdir. Soň ýaşly muň gepine kulak asman "Kemper tapyň" diýip ayak dirap durmuş. Участковой: "Aho ýaşly, egerde siz bize keýwanyňyzyň daşky keşfini sudurlandyryp bermeseňiz, biz nädip tapaly düşünäýdi" diýse-de ýaşly hiç düşünenok diýär. Ahir участковой: "Ýaşly, meni dinle. Ine meselem, men aýalym uzun boýly, gara saçly, garaja gaşly, owodonja gözli, peri ýaljak aýalym bar" diýär welin ýaşlym. "Ay, onda bizim keýwanyň tapjak diýip azara da galma. Ýörsenkin tapaýyly goşy." Browada Aneşek diýen bir ýaşaýan eken. Onsoň ol öz adyndan uçanyp owany üşürip sadaka beripdir. Sadakada ol: "Adamlar, men adımdan tonyan, gayrat edip şu adım mürit gödäýseňiz" diýipdir. Adamlaryň bir ýerinden turup: "Hürrede haýalyň" diýipdir. Ýene-de bir ýerinden turup: "Innikil ulanyp ýene eşek bolar-da" diýipdir. Oglan: "Mehruanım, men seni gerdenimde götürerim." "Gaýy." Bolýa dedim, gerdeningde götürseň bolýa, ondan ýokary özüm galarym. Biriniň aýaly gaty owadan eken. Muňa da dostunyň gözü gidýän eken. Bir gün iki dost bolup uzak ýere işlemäge gidýärler. Bir ay geçen soň ýanky dosty owadan aýalyň öýüne barýardy. Şu gün aýlygymı alyp geldim. Giýje mehman alsaň barly berjek diýär. Muňa gelin razy bolýar. Ertesi geliniň adamsy jaň edýär. "Keýwany, dostumdan aýlyma uğratdyma, erti gaýtdymy?" Stroykada bir täjigiň kellesinden kerpiçga çölüpdir. Milisiýeler gelip soraga çekip başlapdyrlar. Hiç kim ortaça gurlap bilenok diýe. Soňra bir gazak gyz çykyp: "Короче, Таджибай здесь был, кирпич там был. Когда кирпич здесь был, Таджибай пиздец был."
Amerikan, Fransuz, Ors, Xitay we Ýewrey naharhanada oturýarlar. Olar çay isleýärler. Hersine de bir stakan çay getirilýär. Emma stakanlardaky çaýyň içine siňek gaçypdyr. Amerikan stakan çaý alyp getiren hyzmatçyň ýüzüne sepýär. Fransuz sypaýçylyk bilen çaý çalyşmak soraýar. Ors dogonumuz stakanlaky siňegi çykaryp bir gra oklaýar we çaý içýär. Xitayly bolsa çaý içýär we siňegi iýýär. Ýewrey bolsa çaý içýär we stakandaky siňegi Xitaýa satýar. Bir var eken, bir yok eken. Kadim zamanlarda bir garip garra adam var eken. Ve bu adam gün gözeranny odun çapıp ve odun satıp aýlaýan eken. Ne burun tokoyda odun çapıp ýörkä, bizim garrymyzyň paltasy gapdalyna derýa gaçýar. Garra adam gynyny otyrka, gapdalyna bir ak sakal peýda bolýar. We näme bolany soraýar. Olam düşünürýär bar zady. We ak sakal suwa girip kümüş palta çykarýar. Garry Yok, mümkün değil. diýär. Ak sakal izine çümýär we altyn paltany çykarýar. Garry ýene Mümkün değil. diýär. Ak sakal çümüp bu gede garryň paltasyny çykarýar we garry Bu ben paltam. diýär. Ak sakal Sen yaman dürüst adam ekeniyim. Şoň üçin bu paltalarım senki bolsun. diýär we beýliklerem berýär. Ýene bir gün ýanky garry aýaly bilen gelýär diýär oduny. We bu gede aýaly derýä gaçýar. Garry gynyny otyrka, ýene de şu ak sakal peýda bolýar. We näme bolany soraýar. Garry adamym ýagdaýy düşünürýär. Ak sakal suwa girýär we Madonnany çykarýar bolyn garry ak sakala. Bu men ayalım. diýär ak sakal. Hey, hel yaman. Altın kumuş karşısında durdun. Näminni? Ayalyň karşısında durup bilmedinmi? diýär. Garry bolsa gözüni güldürüp. Dur ak sakal. Bana düşünmedim. Men häzir Madonna ayalım diýälisem. Sen girip Jennifer Lopez'i çıkararsan. Oňa da diýälisem özümiň küýüni çıkararsan. Menem kabul etsem üçüdüne berersin. Ýöne men birini zordan ekleýän. Günlerde bir gün bir ýerginsiz dilegçi ependiden onun eşegini daş ýere minmäge soraýar. Ependen bir bahana tapyp eşegini bermediligi ýüregine duýýardy. Häzir eşegim öýde ýok diýip jogap berýär. Onyança eşegi aňraýar diýe. Onda ýanky dilegçi adam. Ay ependi, sen hep yalan çekeniň ay. Eşegin bar ýaly. diýär. Şonu epenni. Men yalançy bolsam sen ýürege düşkünç dilegçi. Sen men sözümden ýamyň ýa-da eşegiň. Eger sen eşegiň sesine ýan bolsaň, bar gitde şoň sesine minnanym ötägit. Ýokary kujaýyna girmek üçin egzamenne sorag berýärler. Siz Pushkin tanıyaňyzmy? Ýok, Maltmuli, Delili, Kemine ulan taşlygyňyz näli? bularam tanamok. Nerede Kerbabayev, Kerim Gurbanepes dağlar urtarayaňyzmy? Bular bilenem tanış däl. Gidip bilersiňiz. Inniki diýelim. Egzamin tawşyryp bilmedik dostumuz keýpsiz kapydan çykýar. Daşardakylar ondan soraýar. Ne ýapdyň, geçdiňmi? Ýok lay, tanışyň bolmasa geçiren oklar lay. Men bolsa tanaýarym ýok. Bir garryň ýüzünden ajal gelipdir. Garram ajallan açyp sajiga çağalan arasyna barypdyr. Olar şo wagt kaşy otursa, olam Ajal howa çallay. diýip iýmäge başlapdyr. Şol wagt ajal. Ay körpü, näme jaňa? Mammiyan, mamma. Mammaň iyi. Soňra hop bagdeli. Burun hayvanlar üýüşip oturmaşak edipdirler. Ähli zady alypdyrlar da torty ýatdan çykarypdyrlar. Äkelmek üçin biýje çekipdirler. Biýje pıştyla düşüpdir. Pıştylyň gidenine 2 sagat bolypdyr. Emma gelen olmalar. Möjek gaharna.
Urşağıdan gelli. Kışçıl olsa yok. Yolvarskidan olsa bir salımca gelerdi. Deyip kıygırıptır. Pışçıl. Eger kayeseniz gitçilim del. Deyip kapıdan qaraptır. Bir okuwçy biologiýadan egzamin tawşyrmaly eken. Muallim bir guşun götüniň suratyny görkezip, Hani bilecek kol. Näme kuşu suratdaky? okuwçy biraz göte seredenden soň Bilmedim ay muallim. Bar onda gidiyor. Güýzde täzeden tawşyrarsın. okuwçy ýan klasdan çykyp barýaka muallim seslenýär. Haydinim. Adymy familiýamy gaýdyp gitdi. Okuwçy bolsa balagyny çykaryp götüni görkezip Hadi. Senin bilecek kolla. Näme kämen familyam? diýipdir. Hormatly dinleyijiler, siz Güýmeniň aty gepleşigini dinlediňiz. Gepleşiklerimizin indiki sanlaryna çenli hoş, sag bolun.